aleyküm ahli halk cemaatları. Şu men oğlumun ağdaçarına gelip hemmeňiz bilen ağzıňyzy açyp toy tomaşa ýalak bolup oturanmyda men mes bolýum. Anha hemmeňiziň ağzıňyzyň arada niyetleriniz kabul bolsun arada bayramyň kabul bolsun daýjam mudamada şeýdip aglyberçilikde oturmak hemmemize nesip etsin. 15 iyunda Moskvada Poklonnaya Garadaky Memorial mescidiniň golaýynda gurunulan Remezan çadyrynda Türkmenistanyň agsamy geçdi. Bu çäre Türkmenistanyň Moskvadaky ilçihanasynyň, Destroy guruluşy kärhanasynyň, Seýlede Moskvadaky türkmen diasporasynyň wekilleriniň howundarlygynda geçirildi. Eşhedü en la ilahe illallah. Söz nowbatyny ilkinji bolup Türkmenistanyň Russiýadaky ilçihanasynyň maslahatçysy Serdar Durdiýew aldy. Ol çadyra ýygnananlary Remezan aýy bilen gutlap, Moskwanyň müftiýligine we onuň ýolbaşçysyna minnetdarlyk bildirdi. Примите мои поздравления. Пусть этот месяц принесет вам счастье. Я желаю вам всем крепкого здоровья, вам, вашим семьям, родным, близким. Çärede türkmenler Moskvadaky diasporasynyň wekili Mehmet Kılıçev hem çykyş etdi. Я хочу вас поздравить с этим замечательным священным праздником Ураза Байрам. Пожелать вам крепкого здоровья, чтобы у вас в семьях, домах везде был радость, всегда был праздник. Так что, дорогие мои братья и сестры, с праздником! Dawaranyň dowamında dutaryň owady hem ýanglandy. Türkmeniň milli saz guralyny Murat Bazarow çaldy. Dawara doga dilek we iftar, ýagny agdaçar bilen tamamlandy.